Bu Hudaýyň ogly İsa Mesih haktaki hoş habarın başlangıcıdır. İşaya peýgamberiň kitabyna şeýle ýazylan: Öňüňden ýol taýýarlar ýaly. Ine men öz wekilimi iýberýärin. Çölle bir ses gygyrýar. Rebbe ýol taýynlan. Onuň ýoldalaryny düzleň diýär. Şunlukda Yahya peýda bolup çölle adamlary suwa çümdirýärdi. Ol adamlara günäleriniň bagyşlanmagy üçin towba edip suwa çümdirilmeklerini wagt edýärdi. Tutuş Yahudiýanyň we Ýerusalemiň ýylaty onuň ýanyna gelýärdi. Olar günäleri üçin towba edip Yahya tarapyndan Ýordan derýasyna suwa çümdirilýärdiler. Yahyanyň düýe ýüňünden eşikleri, bilinne gaýyşdan guşagy bardy. Ol çekirtke bilen meýdan balyny ýerdi. Ol: Menden soňra geljek menden has güýçlüdir. Men egilip onuň çaragynyň bagyny çözmäge de munasip däldirin. Men sizi suwa çümdirýärin. Emma ol sizi mukaddes ruha çümdirer diýip wagt edýärdi.